Täjikistany telekeçiler üçin ýük taşıyan İranly ulag sürüjüleriň biriniň aýtmagyna görä Türkmenistanyň serhetçileri we gümrükçileri Täjikistana barýan ýük ulaglarynyň Türkmen territoriýasyndan geçmegine ruhsat alandygyny aýdypdyr. İran Türkmen serhedinde içi haritlik sany ýük ulagyny geçirip bilmedik bir täjik telekeçeti bu ruhsatyň 3-nji oktýabrda öýlen berilendigini we ilkinji sany ulagyň serhetden geçenligini Azatlyk radiosyna habar berdi. Onuň sözlerine görä ulag sürüjüler çykkansa ýagdaýda Täjikistana alternativ ýoldan Äzerbaýjanyň üstünden geçmek üçin zerur dokumentlary taýýarlamakçy bolupdyr. Munyň bilen bir wagtda Täjikistanyň transport ministrliginde bu ýagdaý barada gyýytka wagtda kommentariýa berjekdiklerini Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna wada berdiler. Täjik ýük ulaglarynyň Türkmen territoriýasyndan geçmegine degişli gadagançylyk awgust aýynyň aýagyndan bäri saklandy. Bu ýagdaý barada Azatlyk 2-nji sentýabrda serhetden geçip bilmedik ulag sürüjüleri habar beripdi. Olar Türkmen serhetçileriniň bu gadagançylygyň sebäplerini düşündirmänligini aýdypdy. Diňe bir lütfabat artyk serhet geçilgesinde 100 çemesi ýük ulagy saklanypdy. Olar esasan Türkiýeden we Iranyň harit taşıýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, bu maglumatyň üstü getiriler. Eger siz täjik ýük ulaglarynyň Türkmenistanyň giňişliginden geçişine şaýat bolsaňyz, biz bilen habarlaşmagyňyzy haýyş edýäris. Biz bilen Viber, WhatsApp, email ýa-da Telegram üstü bilen şu nomer boýunça habarlaşyň. 420 724 053 959